5 namaz. Hak Teala buyurgan, ben nesige 5 namaz, ben nesinin niyazy, bir günnäki 5 namaz. Hak Teala aýtgany, ben nesinin tutgany, her günnäki etgeni, bir günnäki 5 namaz. Hak Resulunyň ammaty kalar sünneti, erenleriň izzaty, bir günnäki 5 namaz. Hak Resulunyň sözleri, la mekanna yüzleri, her günnäki sözleri, bir günnäki 5 namaz. Namaz kılgan benneler, köprük ötörde alar, rahat dey ötörde alar, bir günnäki 5 namaz. Namaz kılsaň edadır, günä kılsaň hatadır, bilseň uzyn setadır, bir günnäki 5 namaz. Erenleriň medeti, köňülleriň kuwaty, iki jahan döwleti, bir günnäki 5 namaz. Alimlaryň müňdaşy, akyllaryň ýollaşy, aziz janyň gollaşy, bir günnäki 5 namaz. Türkistanyň Ahmeti, towsan ýerde söhbeti, haknyň anar summaty, bir günnäki 5 namaz. Kılsın maňa ululuk, Sultan Baba, Aynel mülk, hak gaşyna seviklik, bir günnäki 5 namaz. Namaz dana sütün kılsa, iman tapgay halany, namaz sırat köprüsi, bir günnäki 5 namaz. Namaz Tanrı permany, kılsa artar imany, almy Kur'an beýany, bir günnäki 5 namaz. Magtym beýan kıl namaz, günäleriň bolga ýaz, hak gaşyna müň niyaz, bir günnäki 5 namaz.